Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Opel Vectra B dostlar ýyly 99 motory ikilik plita motor bahasam 4800 dollar diýýär dostlar bu Opel Vectraň widini görýäňizmi salonyna geçeliň salonyna gapylar patolok ýagdaýy Sidenýalar geýdirme nemeler goýupdyr. Torpeda ýagdaýy. Ine size. Ine size Vectra B. Gaty gowy bezelen, owadan gologramma. Hemme zat içiniň ýanýany, daşynyň ýanýanlary hemme zady ýerinde. Arkasynda boçkasy bar. Gowy widli maşyn. 4800 dollar diýýär. Galanynam Eýesi bilen düşünişýäňiz aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.